Türkmenistanda internet ulanjylar interneti birikmekde kynçylyklary baştan geçirýärler. Aragatnaşygyň aşy hayallamagy VPN-e birikmäge mümkinçilik bermeýär. Soň günlerde internet tas işlemeýär. Bu barada 8-nji we 9-njy fevralda Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary maglumat berdiler. Ýurdun häkimetleri bolsa, şu günler halk maslahatynyň ýakyn günlerde geçiriljek nowatdan daşary ýygnagyna taýýarlyk görýärler. Azatlyň habarçylarynyň biri Aşgabatda internet ýene erwetleşdi. Hemme zat hayallady şonuň üçin VPN-i birikmek mümkin däl diýär. Başga bir habarçynyň sözlerine görä 8-nji fevraldan bäri Imo Messengeri telefonda da tas işlemeýär. Galan sosial ulgamlar öňem petikli. Soň günlerde ýurtda VPN-leriň köpüsi petiklenýär. Ulanjylar VPN-leriň üstü bilen interneti birikmegiň dürli ýollaryny gözlemegi dowam etdirýän wagtynda häkimetler maglumat almagy, finansiýanlary anyklamagy we olary jogapkärçilige çekmek haýwatyny atmagyny dowam etdirýärler. Habarçylaryň sözlerine görä polisiýa ýene de VPN ulanjylaryny keskitlemek üçin işini güýçlendirýär. Şübhasyna düşen ulanjylar soraga çagyrylýar. Soraga edişlik wagtynda internet ulanjylardan VPN-i kimin gurup berenligini soraýarlar we jinaýat jogapkärçiligini çekmek haýwatyna atýarlar. Paýtagtda internet ulanjylary basyş edilýän wagtynda sewitlerde mobil aragatnaşygynyň hili düp göter erwetleşdi. Mardak habarçymyzyň sözlerine görä eslendik abonenti jaň edilende diňe 10-njy synanşykdan soň habarlaşyp bolýar. 2 minutluk söhbetdeşlikden soň aragatnaşyk ketilýär. Aragatnaşygyň hili pes bolup, gowy eşitilmeýär, ses ketilip gelýär. Marda hem VPN hyzmatlary petiklenýär. Aragatnaşygyň hiliniň yaramazlaşmagy dukanlardaky tölek terminalynyň şeýle hem bankomatlaryň işine hem yaramaz täsir ýetirdi. Häzirki wagtda Türkmenistanda aragatnaşygyň çäklendirilmegi we maglumatlara gözükçülügiň güýçlenmegi prezidentiň ýol başçylygyndaky ýurdun ýokary kanun çykarjy guramatynyň nowatdan daşary ýygnagynyň öňe tirasynda bolup geçär. Halk maslahaty 11-nji fevralda geçiriler. Çäre resmi taýynlyk görmegiň çäginde ýaşlar häkimetleriň gözükçülüginiň üns merkezine düşdi. Aşgabatyň häkimetleri ýurdun ýokary okuwçylarynyň studentlarynyň mobil telefonlaryny barlaýarlar. Häkimetler ýurtda petikli saklanýan saytlara şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýtyna hem de sosial platformalara giren ýaşlara okuwdan çykaryljakdygy barada haýwat atýarlar. Mundan başga da olar Milli Howpsuzlyk ministrligi bilen hyzmatdaşlyk etmäge mejbur edilýärler. Hususan da Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy institutynyň studentleri Milli Howpsuzlyk ministrligi bilen işleşmäge razy bolanlara öz egindeşlerine gözükçülük etmek we olaryň boş wagtlary edýän işlerini hem ýurtdaky ýagdaýy bolan garaýşlaryny öwrenmegiň tapşyrylandygyny Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Ýaşlara gözükçülük etmek işine türkmen ýaşullary hem çekildi. Mary vilayetinde häkimetler ýaşlary hökümete garşy maglumatlary okumazlyga we internetde hökümete garşy çykyşlary ýydarlamazlyga ündemek şeýlede deň duşlary barada habar bermäge ynandyrmak ýaly işlere ýaşullar goşdy. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan bir gözükçülükde saklanýar internet hyzmatlary ýeketäk döwlet prowayderi tarapyndan üpçün edilýär. Azatlyga ma'lum bolýarly Türkmen Telekom kompaniýasy ulanjylara gözükçülük we aragatnaşygy petiklemek üçin täze enjamlary edinmek bilen tekniki bazasyny ýygdyrly täzelýär. VPN Türkmenistanda internete kadaly girmek we web saytlara şol sanda petiklenen maglumat çeşmelerine girmek üçin ýeketäk mümkinçilik berýär. Ýurtda gararsyz neşirleriň web sahypalary şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty hem de esasy sosial ulgamlar petikle durýar.